Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 28-nji oktýabryna aksanyna Türkmenistan Russiýa 5 milliard kub metr tabii gaz iýberer. Ozalky premier ministr Boris Johnson teleýaly matbarçysy bolar. Taylor Swift milliarderleriň hatyryna goşuldy. Christopher Columbus haty auksionda satyldy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Russiýa 5 milliard kub metr tabii gaz iýberer. Türkmenistan 2023-nji ýylda Gazprom kompaniýasy bilen baglaşan şertnama boýunça Russiýa 5 milliard kub metr tabii gaz iýberer. Bu barada Türkmen Gaz döwlet konserniň başlygynyň ornasary Murat Arçaýew Aşgabatda geçirilen Neft gaz forumynyň jemlerden bagşlanan metbuat ýygnagyna beledi. TASS habarlar gollugynyň habar bermegine görä Russiýa Federasiýasyna Türkmen tabii gazyny iýermek boýunça hyzmatdaşlyk tejribesine laýyklykda biziň şertnamamyz bar. 2019-njy ýylda soňky ýadak şertnama baglaşylypdy. Şertnama ýyllyk 5 milliard kub metr tabii gaz iýermek üçin niýetlenendir. Türkmen tarapy öz üstüne alan borçnamalaryny ýylyň-ýylyna ýerine ýetirip gelýär. Şonuň üçin şertnama öz möçürine ýerine ýetirilýär. Boşy ýyl Russiýa 5 milliard kub metr möçürine tabii gaz eksporty garaşylýar, diýip Arçaýew bellädi. Gazprom ile şertnamanyň 2024-nji ýyla çenli hereket edýändigini bellädi. 2022-nji ýylda şu agdalan şertnama esasyna Türkmen Gaz döwlet konserni Russiýa 5 milliard kub metr, 2021-nji ýylda bolsa 10 milliard kub metr tabii gaz iýberipdi. Ozalky premier ministr Boris Johnson teleýaly matbarçysy bolar. Beýik Britaniýanyň ozalky premier ministri Boris Johnson öňkü kärine dolanyp barmagy meýilleşdirýär. Oňa Britan GB News habarlar teleýalynyň teklip geldi. Bu barada BBC neşri habar berýär. Meýlim bolşaýla Johnson şu ýylyň iýun aýynda Britan parlamentiniň deputaty wezipesini tapşyrypdy. Ol özüne hödür edilen bu işi uly hormat bilen kabul etjekdigini bellädi. Ol bu teleýalymda dokumental filmiň alpbarjysy bolar. Şeýle hem geljek geçiljek Beýik Britaniýanyň parlament saýlawlaryny teleýalymda giňden beýan edilmegine goşant goşar. Boris Johnson ozal hem jurnalist bolan siýasatçydyr. 1987-nji ýylda ozalky hökümet başlygyny Daily Telegraph gazety üçin analitik makalar toplumy ýazypdyr. 1980-nji ýylyň ahyrynda Brüsselde bu neşriň habarçysy bolup işledi. Ol 1990-njy ýylda London şäherine gaýdyp gelip Spectator jurnalyny analitik makalar bilen çykyş edip başlady. 2008-nji ýylda London şäheriniň häkim wezipesine saýlanan Johnson bu wezipede 2 ýyl işledi. Ol 2016-2018-nji ýyllarda Beýik Britaniýanyň şol döwürde hökümet başlygyny Theresa May'e ulaşlyk eden hökümetine daşary işler ministri wezipesini alyp bardy. 2019-njy ýylda Beýik Britaniýanyň premier ministri bolan Johnson 2022-nji ýyla çenli bu wezipede işledi. Taylor Swift milliarderleriň hatyryna goşuldy. Amerikaly meşhur aýdymçy Zenan Taylor Swift milliarderler sanawyna goşuldy. 33 ýaşyndaky ýaş aýdymçy aýdymsazy boýunça birneçe uly bayraklaryň eýesidir. Bloomberg milliarderler indeksi neşriniň hasabatyna görä Grammy bayragynyň eýesi Swift sap girdejisini 1,11 milliard dolara ýetirdi. Swift'in 17-nji martda badalga alan The Eras Tour konsert saparynyň çäklerini şeýle görkezje eýe boldy. Swift soňky konsert maksatnamasynyň çäklerini uly girdeji gazandy. Aýdymçynyň karyerasynda köp sanly awraýly bayraklaryň we rekordlaryň bardygyny bellemek gerek. 2019-njy ýylda ol American Music Awards tarapyndan 10 ýylyň ýerine ýetirjisi adyna eýe boldy. Şeýle-de Billboard'yň 10 ýylyň Zenany bayragyny aldy. 2019-njy ýylyň awgustynda Forbes jurnaly 185 million dollar girdejisi bolan aýdymçyny dünýäde en köp girdeji gazanan aýdymçy diýip saýlady. 2022-nji ýylyň noýabrynda Swift American Music Awards'yň bir bady 6 nominasiýasyna ýeňiş gazandy. Christopher Columbus haty auksionda satyldy. Christopher Columbus 1493-nji ýylda ýazan hatynyň hakyky nusgasy auksionda 3,9 million dollara satyldy. Meşhur siýasatçy bu hatyny Amerika amala aşyran saparyny dolugyny beýan edipdir. Habar berilişine görä soňky 10 ýyllykda Columbus hatynyň birnäçe galyp görnüşleri hem ýüze çykarly. Columbus haty ispan diline ýazylypdyr. Onu tutuş Ýewropaýa ýaratmak maksady bilen latin diline geçirilipdir. Auksionda hödürlenen hatyň hakykydygyny aýratyn ünsürli we ol jekmejek barlany. Auksion öýüniň wekilleri hatyň hakykydygyny anlaýarlar. Bu hat Columbus tarapyndan ispan şahsy Ferdinand II we şaýaly Isabella I ýazylypdyr. Olar Columbus bu hatyny maliýeleşdiripdiler. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny näsr ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimiziň indi sanynda görüşýänçä hoşda bolun.